Amma bir dersi ki qiyqaza halatda ştada alasım gelýär. Herçend wagtymda boluşup bardy. Bir 5 daýygaň içinde tökederin inşallah taala. Bir dersiz bolmasyn. Gurrumyzyň netijesi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bir awadan ahlagy ki gerek her bir musulmanyň şol ahlak bolmasy, her bir benneyi ki sana ýaxşylyk edýär. Umryň her hasanynda, ýaşaýşyň her guşatynda, her yerde, her ýurtda sana bir benne ýaxşylyk etse, şoluň ýaxşylygyny ýatdan çykarmaslyk gerek. Maňa näme diýilýär? Husnul ahd minel iman diýilýär. Peygamber zanyň sözi, husnul ahd minel iman. Ahdinde durmak, yani kadim adamları, kadim dostlaryny hemişelik dost bilmek, kadim sen elinden tutarlar, sana arkada bolarlar, sana arkalaşarlar, kıyınçılıkta sana yar o yaver bolarlar. Sonra her haçan görsen, sataşsan, şolardan havar tapan yerinde, şoları izzet etmek, şoları siylak etmek, şoları bir ayratin cayatmaklık, musulman adamın şe'ni ve yağdayı olmalı dipdirler. İmanlı adama gerekli kılık dipdirler. Ve bizim Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da bar kılığın berdimiştik da. Adam oğlan kan, bir tovarlar sana arka bolýar, bir tovarlar seni de yani bir derece yetirýär. Sonra ulup bir derece yetýän, bir medreke yetýän, bir mansaba yetýän, bir mala yetýän, ilin agdyna yetýär. Ol oğlan kan deslapda sen elinden tutarlar va, arkalaşarlar va, tewreňe üýşerler va, ýatdan çykarmaslyk gerek ha. Her haçanna olar üçin gujoňa açyp durmak gerek musulman dogullar.